Gazagystanda bolup geçýän köçü protestleriniň fonuna türkmen häkimiýetleri ogul-gyzy Gazagystanda bilim alýan balkanly we lebaply ene-atalar bilen ýygnaklary geçirýärler. Ýygnaklarda olar hamala özlerinde protestlere gatnaşýan türkmen ýaşlary barada maglumatyň bardygyny öňe sürüp ene-atalardan öz şagalaryna protest hereketine goşulmalygy tawsyrmagy talap edýärler. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 6-njy ýanwarda habar berdi. Onuň ýygnaga gatnaşan ene-atalara salgylanyp habar bermegine görä häkimiýetler hamala türkmen hökümetine gazak tarapyndan protestlere gatnaşýan türkmenistanly studentler barada maglumatyň gelip gowuşanlygyny öňe sürýärler. Ene-atalar bilen geçirýän ýygnaklary welayet bilim bölüminiň we ýerli migrasiýa gullugynyň işgärleri, şeýle-de Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we polisiýa edaralarynyň işgärleri guramalaşdyrýarlar. Şeýle ýygnaklar Lebap vilayatynyň häkimligine 5-nji ýanwarda ýerli wagt bilen agşam saat 7-de, Balkan vilayatynyň häkimligine bolsa Akşam saat 9-da geçirilipdir. Dün Lebapda we Balkanly ene-atalar häkimlige çağırılıp olardan Gazagystanda bilim alýan ogul-gyzlarynyň protestlere goşulmalygy tawsyrmak talap edildi diýip habar çaýtdy. Öwedegine ene-atalar bolsa pursatdan peýdalanyp daşary ýurtlarda bilim alýan studentleriň ýüzbeýiz bolýan maddi kynçylyklar bilen bagly meseleleri gün tertibine getirmek mümkinçiligine eýe boldular. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda ençe meýil bäri dowam edýän ykdysady krizisiň fonuna daşary ýurt döwletlerine, şol sana daşary oku-jaýlaryna bilim alýan türkmen studentlerine pul geçirilmegini berk çäklendirdi. Habarçymyza görä resmiýetler gaýtam ýygnaklarda şeýle meseleleri gowulgan ene-atalaryň üstüne azgyryldy. Siz ene-atalar çağlaryňda şeýle terbiýe bereniňiz üçin biziň taliplerimiz Gazagystana terrorçy tagmasy bilen tagmalanýar diýip habarçymyz ýygnakda çykyş eden häkimiýet wekiliniň sözlerini sitirleýär. 2-nji ýanwarda Gazagystanyň energiýa bahalarynyň keskin ýokurlanmagy esasyna başlanan parahat protestler soňu bilen zorlugy ýazdy. Gazagystanyň prezidenti Kasım Jomart Tokayev köpçülüklerini protestleriň arasyna 5-nji ýanwarda hökümeti işden boşatdy we hökümete garşy müňlerçe demonstrant polisiýa bilen çakmışyp hökümet binalaryna hüjüm edip başlanandan soň tutuş ýurt boýunça adatdan daşary ýagda ýyglan etdi. Tolgunyşyklaryň arasyna Gazak prezidenti protestçilere terrorçy hökmüne tagmalap ýurtda asudalyk üpjün etmek üçin kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyndan ýardam sorady. Russiýanyň ýol başlygynaky kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň düzümine Russiýa, Belarus, Ermenistan, Gazagystan, Gyrgyzstan we Täjikistan ýaly öňkü Sowet ýurtlary girýär. Türkmenistanyň döwlet mediýa işçileri Gazagystanda bolup geçýän tolgunyşyklary barada habar bermeýär. Ýöne ýurdun daşary işler ministrligi 6-njy ýanwarda köpçülüklerini habar beriş serişçileri üçin beýanat çap edip Türkmenistanyň Gazagystanda bolup geçýän wakalary alada bilen seredýänligini aýtdy. Şeýle-de Türkmen daşary işler ministrligi Gazagystanda ýüze çykan ähli meselelerin konstitusiýon hukugyň çäklerini hemde halkara kadalara we düzgünlere laýyklykda çözüljekdigini anam bildirdi. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Gazagystanda bilim alýan türkmen studentleriniň ene-atalary bilen Lebap we Balkan vilayatlaryna geçirilen duşuşuklaryň giýje tagat bireçeni dowam edenligini habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti daşary ýurt döwletlerine şol sana Gazagystanda bilim alýan türkmenistany talipleriň sany barada anyk sanlara hödürlemeýär. Ýöne Gazagystanyň Inform.kz neşri geçen ýylyň martyna Gazagystanda jemi 3500 türkmenistanyň studentiň ýokary bilim alýanlygyny habar berdi.